Türkiye'de yasama arakdan yoğulan adamların sanı 2. aprelde 55 adama yetti deyip Türkmenistan'ın kronikası neşiri haber veriyari. Mart'ın ortalarında İstanbul'da koronavirustan gorunmak üçün yasama arak içip onlarca Türkmenistanlının deherlenip ölündüğü barada Azatlık Radyosu maglumat beripdi. Şonda başkada 30'dan gorak Türkmenistanlının ketelhana yerleştirilendiği, olorun ağlabasının sağlık yağdayının ağırdığı aydılıpdı. Şu gün İstanbul'un etegindeki Kilyos konumçuluğunda caylananların sanı 55 adama yetti. Madarların 38 sansında caylananların adı ve familyası birinde dine adı var. 17 sanı madarda olsa dine san bellik koyulupdur deyip neşir madarlarda şahsiyeti görködülen Türkmensanların adı ve familyasını hem çap etti. Aydılmağına göre caylamak ve madarları tertipleştirmek işleri üçün helak bolonların doğan garındaşlarından pul yığınaldı. Şeylede käbir adamlar hayır sahavat üçün pul oştular. Geçen hepde yoğulanları caylamaya gatnaşan Türkmen Raýaty Azatlyk Radiosu bilen telefon görüňünde İstanbul'da yasama arakdan yoğulanların sanynyň 28 martda 53 adama yetendigini habar beripdi. Şonu ol yaramaz hille arakdan zeherlenen adamların ählisiniň koronavirus ýokuşmagyndan gorky howatyr edip dogula düşendigini we özlerine el yeterli bolan arzan araklary diňe içip oňman endamlaryny hem çalandygyny görüň berdi. Türk medeniýetynyň soňky maglumatlaryna görä bu waka bilen baglykda 5 adam bil kaslaýyn adam öldürmek ähtimallygynda aýplanýar. Adatlyň çeşmeleri pidalaryň garyndaşlarynyň ýoğulanlaryň jesetlerini Türkmenistana getirmek sinanşyklarynyň koronavirus syýahat çäklendirmeleri we serhet yapylmalary sebäpli başa barmandygyny habar beripdi. Şol bir wagtda çeşmeler Türkiýedäki Türkmen konsulhanasynyň işärleriniň aşawatdan görkezmäniň ýokdugyny aýdyp, merhumlaryň jesetleriniň Türkmenistana getirilmegi barada hiç bir çäre görüp bilmändigini hem bellediler. Munyň ideýany Türkmensanlaryň İstanbul'un Sarıyer etrawynyň Kilyos Musevi gonamçylygynyň kimsizler böleginde doganlaryndaşy ýok adamlaryň depin edilýän ýerinde jaýlanşyny görkezýän videolar peýda boldy. Bu aralykda Türkmenistanyň kronikasy neşiri özüniň Türkiýedäki habarçysyna salgylanyp Türkmen ilçisiniň İstanbul'un häkimetlerine hati berip olardan Türkmensanlaryň sadaka ýa-da beýlik maksatlar üçin üýşmegine ruhsat berilmezligini sorandygyny habar berdi.